Pi. Кто знает, что Bu это harpyň näme many anlatýanyny haýsyňyz bilýäňiz. Men şu wagtda manyny sorag berdim kem diýen. У Hawa. моего друга есть вопрос. Dostumyň size bir soragy bar. Şu wagtga öwredýän zadyňyň bize näme peýdasy bar? Bu biziň durmuşymyzda näme gerek? Häzir düşündireýin. Pi harpy bu töweregiň diametriniň uzunlygyna bolan gatnaşygydyr. И это? Ha bu diňe başlangyç. Ol tükeniksizlige hiç gaýtalanmasyz hala ulak gitdi. Без единого We повтора. bu onuň içindäki durly sanlar, galan ähli sanlary öz düzüminde saklaýa diýildigidir. Содержится Mesela maýdaly siziň doglan gününiň seneleri, дата вашего seyfiňiziň kodlary код вашего сейфа. we saglyk ähtiýaçlandyryş belgileriňiziň barjasy şu ýerde jemlenendir. Egerde biz bu sanlary harplar bilen çalşyrsak, onu bar mümkin bolan utgoşyk kombinasiýaly sözleriň eýesi bolarys. Aýdalonna çağa wagtky ilkinji aýdan sözüňiz, Первое слово, aşyk bolan kişiňiziň atlary, durmuş taryhyňyz, gurulayan we edýän ähli zatlarymyz, все, что мы говорим, dünýädäki ähli ähtimallyklar şu ýöne köýje tegelikde ýerleşýär. в простом круге. Bu informasiýalar bilen näme etmeklik, olar size näme peýdasynyň barlygyny bilmeklik bolsa, bu diňe size bagly.